Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly tomoşaçylarymyz. Şu gün paýtagtymyz Aşgabat şäherinde yerleşen Sowda Fenaat Palatasyna telekommunikasiya, telemetriya, maglumatlar, texnologiyalar, teleradio enjamlary boýunça Türkmentel 2023 adly 16-njy halkara fergis we ylmy maslahaty geçirilýär. Biz hem bu çäre Atavatan media taparmyz bolup gatnaşmana geldik. Mehribanlar, bu ýerden gyzykly video şekillere tomoşa etmek isleýäňizmi? Onu Atavatan TV'den daşlaşmaň. Mehribanlar, ene häzir biziň ýurdumyzda sany ulgama has giňden ul ünferler. Şol esasynda hem biziň ene ýaşlarymyz sany sunugat diýip öz çeper işlerini yerine ýetiripdirler. Gelingini bolsa şolar bilen söhbetdeş bolalım. Men Hydar Oraguliýew. Ýurdumyzda ilkinji gedek Ahman arkadamyň sany ulgamy ösdürmek maksatnamasyndan ruhlanyp, bizim ýurdumyzda ilkinji gedek sany sunugat. Yani sany sunugat näme sany sunugatyň aýratynlygy eserlerimizi, öňkü şahsiýetlerimizi, öňkü multfilmlerimizi täzeden dikeldip täzeden tomoşaçylarymyza, ýaş şagalarymyza terbiýeçilik ähmiýetli multfilmleri, artistsiz kino filmleri hödürlemek nesip bolsa, maksadymyz häzirki arkamyzda görýän eserleriňiz ýörüýçe türkmen milli bedew-atymyzyň heykeliniň çölçöwli tirde görnüşini amalaşdyrılan heykeli. Amman başga da ol eserlerde görýäňiz Maktumul atamyň heykeli, Berdina Selçukbek Türkmeniň heykeli, mundan başga da Oğuzhan atamyň heykellerini ýasap, şu wagt bize nähili begenýär. Sanly ulgam sergisinde ilkinji gezek bolup ýurdumyzda ilkinji sanly sunugat sergisini amalaşdyrdyk. Men Arslan sanly suratkeş. Biziň işlemimiziň maksady döwre wap multiplikasiýon studiýalaryň edýän, ýani Disney'iň, Pixar'yň hilini Türkmenistanda şeýle ýokary hilli multfilmler öğretmek. Yani çağalar üçin, ýaş nesil üçin öwüt nesihatly, milliligimizi tanadýan, onun Türkmeniň taryhyny, taryh şahsiýetleri tanadýan filmler öğretmek niýetimiz. Siziň özüňiz suraty çekip soňra ony hereketlendirýäňiz, dogry dälmi? Elbetde, şu suratym ilki kagla däle, ilki kompýuter tehnologiýasynda mundan başga da bir näçe innovasiýon tehnologiýalaryň kömegi bilen çekýäs. Soň herekete geçirýäs, soň multfilme, soň nesip bolsa wagtyň geçmegi bilen kino filmler düşürmek maksat edinýäs. Здравствуйте, меня зовут Саркисов Сергей, я являюсь директором компании «Техники Сережделен Сервиси». Наша компания является официальным дистрибьютором марки Hikvision. Hikvision – это крупнейший бренд на сегодняшний день в производстве систем безопасности. В частности, компания Hikvision производит системы видеонаблюдения, контроля доступа, контроля досмотра, очень активно развивается, работает для того, чтобы внедрить новые технологии и инновации в области систем безопасности. В частности, хотел бы представить систему домофонии для многоквартирных домов. То есть, прежде всего, это дает возможность безопасно заходить нужным людям в дома. То есть, для того, чтобы ограничить нежелательный контингент, компания разработала вот такие панели, которые позволяют набором кода открывать двери в подъезд. Или вызов, и, соответственно, жильцы в квартире могут увидеть, кто подошел, или открыть дверь, или обговорить по ситуации. Сейчас есть очень много различного ассортимента. И в новом построенном городе Аркадак мы успешно установили в новых домах вот эту систему инновационную. Это все сейчас цифровые системы, они очень хорошо востребованы и имеют большую перспективу развития. Поэтому
поэтому мы дальше будем продолжать свою работу для того, чтобы в следующих этапах застройки мы могли показать, насколько это хорошо, полезно и безопасно для наших граждан. Bugünkü bu fergat Dinamar Türkmenistan'ın EFM dünyanın 30 gola yurdundan 80 gola kampaniyanın 200'den gowrak vekilleri gatnaşýar. Türkmentel 2023 halkara servis ve ilmi maslahaty sebitdäki maglumat ve ilmi tehnologiýa taýdan ähmiýetli, ýokary derejeli çäreleriň biridir. Bu çäre dünýäniň dürli künjeklerinden hünärmenler, telekommunikasiýalar, innowasion, ýokary tehnologiýa pudagyny, tejribe we täze pikir alşmagy mümkinçilik döredýär. Häzirki wagtda äklimiziň bilişimiz ýaly Türkmentel 2023 halkara sergisi giňgerim bilen badalgaly. Häzirki wagtda sinleşimiz ýaly mehriban watandaşlarymyz bilen bir hatarda daşary ýurtly wekiller hem bu sergiye gatnaşýarlar. Bizim drone ýerimiz elbetde sinleşimiz ýaly jan tehnologiýasynyň ähli mehriban watandaşlarymyza ködürleýän bir näçe sany, hatda 4 sany enjamy ulgamlary bilen sizi tanıştyrasym gelýär. Enjam diýip aýratyn aýdylanyna olaň iň esasy öňde barjylarynyň biri bu öý kinoteatry belet film. Belet filmi bizim her birimiz bilýär, issenlik ýerde, issenlik wagtda maşgala bolup ýa mysal üçin ýolda bolan ýagdaýyna telefondan kömek bilen edil kinoteatrdaky ýaly issenlik daşary ýurt we türkmen filmlerine, türkmen gepleşiklerine, aýdym sazlaryna ýokary hille tomoş etmäne mümkinçilik bar. Ondan başga da häzirki wagtda Ulugerim bilen halk köpçülüğüne yetiriljek bolýan ýene bir näçe işler bar. Olaň içinde belet video bar. Elbette belet video'na içkin tanıştırıp geçeyin. Belet video bu iskustyny intellekt bilen ähli tomoşaçylar şu belet video'a girip goýulýan, ýüklenýän videolaryň issenlik tomoşaçy üçin öz isleýän videosyny iskustyny intellekt öňüne çykaryp durýar. Mysal üçin filmler mi ýa taryhy maglumatlar görmek istese, issenlik bir ulanyjy bir näçe videony, şoňa görä videolar görse, iskustyny intellekt oňa eýem innik videolar özü ködürleýär. Şol ulgamdaky diýeli sport, taryh, filmler mi? Şoň üçin belet videoda her bir telekeçi öz ulgamyny ýa öz alyp barýan işlerini halk köpçülüğüne ýetirmek babatyna video şeklinde paýlaşyp bilýär we ýa gaýtışmaz ýaly ähli tomoşaçylar ýeňillik bilen o videolar bilen tanışyp bilýär. Ondan daşgary Start Messenger bar. Olam issenlik adam ýurdumyzyň içinde issenlik nokotdan beýleki bir nokada maglumat geçirmek babatda. Ya olmasa hat ýazyşmak, pikir alışmak we issenlik gowrumdaky faýllar geçirmekde. Start Messenger ne häzirki wagtda eýem uly meşgullyk eýe boldy we häzirim onu düýpli täzelikler garaşylýar. Ýani az wagtdan Start Messenger'ın täzeliklerini biz mehriban watandaşlarymyza ýetirmek isleýär. Ondan başga da Belet Box diýip Android pristavka bar. Olam televizoryň modeline baglykda diýeli Android TV däl, öýüňizdäki televizor ýöne şu Belet Box'u ustanowka edip şonu öz televizoryňyza çataňyzdan soňra eýem televizor Android sistema ýalyk gerek edildi. Ýagny aýratyn Android TV almak gerek gel, zerurlugy ýok. Belet Box'un özüni, özüm içinde eýem belet filmi yerleştirilen. Ondan daşgarym Android sistemasyna degişli bolan issenlik projelerleri şu Belet Box'a yerleştirip bolýar we
televizorun kömegi bilen islenlik ýanky relajanlara girip bolýar. Iň aýratynam belet filme tomoşa edip bolýar. Indi aýratyn şu belet film hakyny aýtsak, bu ýerde äkli ýanky agzak geçen ulugolmamyň hemmesi görkezilýär. Ýöne belet film hakyny aýdylsa, häzirki wagtda ýurdumyzda soňky ýyllaryň içinde uly meşhurlygy eýe boldy belet film. Esasanam onuň dünýäde tomoşaçylara ködürlen, yani täze Hollywood filmleri bolsun, täze türkmen filmleri, türkmen seriallary, gepleşikler, aýdymlary gyzgyny bilen ýokary hille ködürlüyor we bu mehriban tomoşaçylarymyzy diýseň begenler ýa. We bunyň dowamyna bellek geçmeli esasy zatlardan biri belet filmiň içine 400-500 min aralykda ulanjylar girip çykýarlar. Ondan gözüňize getirin, islenlik täze çykan filmler, islenlik türkmen filmleri, seriallary bunyň dowamyna 400-500 min adam görüp bilýär we bu elbetde şu seriýeň aýratynlygy diňe bir sanly ulgamda däl, eýsem ara gatnaşyk ulgamyna da äkli türkmen halky öz arasynda täzeliklerden habarly bolmaklar üçin täze öndürilýän önümleri, media önümlerini gyzgyny bilen tomoşa etmeklik üçin äkli şertler bar. Muňa üçin hem ýörüýte belet film özüniň ajaýyp hyzmatlaryny ködürlüyor. Ondan daşgada sergiň bugün hem ertirem dowam edýän bellek geçeli we şu ýerde häzir görürsiňiz ýörüýte aksiýa da eglan edilen, ýagny ajaýyp sowgatlar garaşýa islenlik şu sergiýe gatnaşyjylar gelip QR koduň üstü bilen, ýagny sany ulgamyň üstü bilen film bilen bagly bolan soraglara jogap berip, eger dogry bilen ýagdaýlaryna gymmat bahaly sowgatlar biziň tomoşaçylarymyza garaşýar. We umuman şu sergiýe gatnaşyjylar garaşýar. Şoň üçin mehriban tomoşaçylar siň her biriňizi şu ajaýyp sergiýe çagyrýar. Ertiriň dowamynda da bütün gün bu sergiýe işler we şu ýerde de belediň standynyň ýanyna gelip şu aksiýa gatnaşyp bilersiňiz we ajaýyp sowgatlaryň eýesi bolup bilersiňiz. Men adym Açylov Serdar, men Huawei kompaniýanyň wekiliň işgäri. Biziň kompaniýamyz Türkmenistanda 20 ýyl goly işleýär. Öz işlerini ol esasanam Aratnaşyk ministrlik bilen, demir ýol ministrligi we beýle kuduklar bilen alyp barýar. Bu sergide biziň gorkojak zadymyz esasanam biziň telefonlarymyz. Şolar barada bir näçe maglumatlar bermek isleýän. Şu telefonumuz P60 Pro telefon ile 2020 ýylyň 23 martynda biziň kompaniýa tarapyndan ködürlenýär. Alyjylara munyň esasy aýratynlyklary nämeden? Esasy aýratynlyklary bu telefonu çiwinden başlap tä aýnasyna çelli öz kompaniýamyzyň razrabotkasy. On diýmek näme? On diýmek meselem öňler hemme telefonlar beýleki brendlaryň telefonlaryna Gorilla Glass diýip aýna ulanýan bolsa, bärde Kunlun Glass diýip aýnasy ulanýar. Onuň aýratynlyklary bular elden gaçan ýagdaýynda ýa-da urulan ýagdaýlaryna hiç zat bolanok bulara. Toýst biz garantiýa berip bilýär şuňa. Ýene de bir üýtgeşikleri biziň telefonlarymyzyň ol suň aşagyna ýarym sagat töwerek 5 metr şuňlukda işläp bilýär. Onuň içinde video alyp bolýar, şeýle hem suratlar alyp bolýar. Ene meselem diýilen şu suratlar alyp görülýärdi. Ene görüşüňiz ýalyk selfie rejimi öz awtomat geçýärdi. Soň suň aşagyna surat almak mümkinçiligiňiz bar bu telefony. Şeýle de munyň bir aýratynlyklary soňky döwrüň 5G tehnologiýalaryny işletme mümkinçiligi bar. Kamerasy 60 megapiksel töwerek, zoomy 100 kratny zoom, sıfrowy zoom diýilýär muňa. Toýst 30 kratny zooma fizikiska ile galanly zammasy 70 elektron görnüşine abrabotka edilýär. Şeýle de mundan soňky döwrüň prosesorlary bar. Biziň öz prosesorlarymyz, Kirin diýip prosesorlarymyz, olaryň aýratynlyklary näme? 4 nanometra çelli boly. Effektiwnosti, soňam şeýle hem batareýaň ulanjylygy ozad edilýär. Köpelýär. Şeýle hem bular provodnoy we besprovodnoy zaryadka hökmüni kabul etýär. Toýst provodnoy zaryadka 66 watt töwerek, besprovodnoy bolsa 20 watt töwerek çelip berýär. Şeýle hem reversiny zaryadka diýilýär. Toýst любой telefon, haýsy любой markany bolsa-da, ol egerde besprovodnoy zaryadkany podдержка etýän bolsa, şu telefon arkaly oňa da zaryad berilip bolýar. Şeýle hem bu telefonyny bir zaryadda ikunda internet surfing edeňizde, kino göreňizde, saz dinleňizde, maglumat göreňizde de olanyp bolýar. Ýene bir aýratynlygy
bizim Huawei ekosistemamiz, любой bir Huawei enjamy şu telefon ýanynda getirende ol avtomat rejimde özü şol bir enjam tapmagy we şu telefonu birikdirmäge ukyýa. Şeýlede bizim sagatlarymyz bar. O şu 2023-nji ýylyň sagatlary Watch 4 diýilýär. Bu sagatlarymyzyň aýratynlyklary bu Gold Edition diýilýär. Toýs bizden almaşkylar üçin edilen sagatlar. Onuň bir aýratynlyklary bu adamın ganynaky kislorod ölçemegi mümkinçiligi, şeýle hem adamyň temperaturasyny hem-de ýürek urşuny ölçemegi mümkinçilik berýär. Bir zaryatda 2 hepden dowamynda arkaýyn ulanyp bilersiňiz. Toýs bizim konkurentlerimize görä 1-2 günden zaryat bermeli zady 2 hepdeleň arkaýyn eliňizden çykarmak ulanyp biler. Bulam şeýle hem protudan hem-de suwy 5 metr aşakda çuňaňyzda şu sagat bilen arkaýyn çuňup ulanyp bilýäňiz. Şeýle hem distansiýany ýakyn kaloriýaňyzy hem-de beýleki SMS sapşenýalary udamlenýary görüp bilersiňiz şu telefonyň şu sagatyň arkaly. Bu telefonumyzyň interesli modeli bar. Muňa Huawei Mate 50 diýilýär. Buram täze modellerimizden biri. Muň içindäki çiwem edilýän diýişimiz ýaly Huawei öz производствосy aýnysyndan başlap, pon içindäki batareýa chipsetine çeli Huawei kompaniýasy tarapyndan razrabotka edilen. Esasen biz gelecekde öz vekilimizi Türkmenistan'a açmak niyetimizde var. Şu taýda gelecek hem Huawei'nin son önümlerinden hem görüp tanışıp bilersiniz.